Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden täze sanyna ehliňizi hoş gördük. Habarymyzdan 2022-nji ýylyň 3-nji oktýabrda sanyna Türkiýede 8 aýda 69 sany türkmen kompaniýa esaslandyrly. Türkmenistana 11 milliard dollarlyk Yapon maýasy. Aşgabat, Tokyo, Aşgabat ugrubonçy howa gotnawlary ýola goýular. Manchester derbisi Holland'ın ve Foden'in tarihi rekordu ýaly habarlar ýetirýäris. Gelingen bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkiýede 8 aýda 69 sany türkmen kompaniýa esaslandyrly. Türkiýe bilen Türkmenistan arasyndaky gatnaşyklarda täzeçiligiň orny hem ören ýokurdyr. Soňky döwürlerde Türkiýede hem Türkmenistan raýatlary tarapyndan esaslandyrylan kompaniýalaryň sany barha artýar. Ön habar berişimiz ýaly Türkiýanyň daşary ýurtlarda amal aşyran gurulşyk işleriniň sanawyna Türkmenistan jemi 50 milliard Amerikan dollary bilen Russiýadan soňra ikinji ornda durýar. Başgaça aýdanmazda Türk gurulşyk kompaniýalary Türkmenistanda jemi 50 milliard Amerikan dollaryna barabar gurulşyk gurnama işlerini amal aşyrdy. Türkiýe bilen Türkmenistan arasyndaky biznes gatnaşyklar iki taraply bolup, häzirki wagtda Türkmenistanda onlarça Türkiýe maýaly kompaniýalar hereket edýän bolsa, Türkiýede esaslandyrylan Türkmenistan maýaly kompaniýalaryň sany barha artýar. Atawatan danışmanlyk egitim we terjüme LTD kompaniýasy tarapyndan Türkiýanyň palatalar we birjalar birleşiginiň 2022-nji ýylyň awgust aýyna degişli esaslandyrylan ýapylan kompaniýalar statistika maglumatnamasyndan esaslanıp taýýarlanan seljermäge görä ýylyň ilkinji 8 aýyna Türkiýede jemi 69 sany Türkmenistan maýa goýumly kompaniýa esaslandyrylypdyr. Türkiýanyň palatalar we birjalar birleşigi tarapyndan 2022-nji ýylyň 23-nji sentýabr senesinde halk köpçüligine ýetirilen bu maglumatnama görä 2022-nji ýylyň ýanwar-awgust aýlarynda Türkiýede jemi 13196 sany daşary ýurt maýa goýumly kompaniýa esaslandyrylypdyr. Bu kompaniýalaryň arasynda Türkmenistan raýatlary tarapyndan esaslandyrylan kompaniýalaryň sany 69-a barabardyr. Türkmenistan raýatlary tarapyndan esaslandyrylan kompaniýalaryň jemi esaslyk maýasy 25 million türk lirasyna barabar bolup, şol ýerde Türkmenistan raýatlarynyň paýy 21 million türk lirasyna barabardyr. Esaslandyrjysy Türkmenistan raýatlary bolan kompaniýalar Türkiýede täze ýagdaýda hukuk ilimläriniň doktory, hukuk maslahatçy Dowran Orazlyjew tarapyndan 2005-nji ýylda Türkiýede neşir edilen Milletler arasy dogrudan ýatyrymlar ajysyndan Joint Venture adly kitapda berilýän maglumata görä 2003-nji ýyldaky ýagdaýa görä Türkiýede jemi 11 sany Türkmenistan raýatlary tarapyndan esaslandyrylan kompaniýa hereket edýärdi. Şol wagtdaky bu kompaniýalaryň esaslyk maýasy bolsa 1 million 270 000 Amerikan dollaryna barabardy. Eýäm soňky 8 aýda esaslandyrylan Türkmenistan maýa goýumly kompaniýalar haýsy ulgamlarda hereket edýärler? Bu kompaniýalar önümçilik 1, gurulşyk 8, sowda 40, transport 6, mehmanxana we naharlanmak 3, maglumat we kommunikasiýa 1, emlek 1, huner 8, bilim 1 we beýleki 3 ulgamlarda hereket edýär. Türkmen kompaniýalary Istanbul, Antalya we Bursa şäherlerine esaslandyrylypdyr. Bu kompaniýalaryň 60 sansy limited şereket, 8 sansy bolsa paýdarlar jemgyýetdir. Türkiýede terjime şeýleken biznes we ýokury ulgamda maslahat hyzmatlaryny amal aşyrýan Türkmenistan maýa goýumly Atawatan danışmanlyk egitim we terjüme LTD kompaniýasynyň Türkiýanyň palatalar we birjalar birleşiginiň maglumatlarynyň seljeren maglumatlaryna görä 2013-nji ýyldan beri jemi 443 sany Türkmenistan maýaly kompaniýa esaslandyrylypdyr. Olaryň ýyllar boýunça sany 2013-nji ýylda 29, 2014-nji ýylda 32, 2015-nji ýylda 28, 2016-njy ýylda 46, 2017-nji ýylda 38, 2018-nji ýylda 48, 2019-njy ýylda 55, 2020-njy ýylda 50, 2021-nji ýylda 48 we 2022-nji ýylda ilkinji 8 aýyna bolsa 69 sanylar. Türkmenistan maýaly kompaniýalar Türkiýanyň biznes bazaryna öz ornuny barha berkidýär we Türkiýanyň zähmet bazaryna öz goşunyny goşýar. Bilinmez zat, global biznes ulgamyny Türkmenistan maýaly kompaniýalaryň işçiligi barha artýar. Diňe bir Türkiýede däl, eýsem dünýäniň onlarça ýurdunda Türkmenistan raýatlary maýa goýum amallaryny amal aşyrýar. Türkmenistanda 11 milliard dollarlyk Yapon maýasy
Hormatly prezidentimizden taşryk boýunça Milli Geňeşiň halyk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow geçen hepde Yaponiýa iş saparyna mylaşyrdy. Saparyň dowamyny iki taraplaryň dowuşçuklaryň bir näçesi, şol sany Yaponiýanyň premier ministri, parlamentiň wekilleri we dostlukly ýurdun käbir iri kompaniýalarynyň ýoldaşlary bilen dowuşçuklar geçirdi. Yaponiýada iş saparyna bolýan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halyk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow 26 sentýabrda bu ýurdun parlamentiniň wekiller palatasynyň başlygy Hosodo Hiroyuki bilen dowuşçuk geçirdi. Hormatly arkadaşlar, Türkmenistanda ýaşlaryň Yapon dilini içgin öwrenýänliklerini ýokary okuw mekdepleriniň altysynda Yapon dili kafedralarynyň hereket edýänligini aýtdy. Bellenşi ýaly diňe paýtagtymyzyň özüni 12 sany mektepde Yapon dili öwredilýär. Biz bu işleri mundan beýlekde güýçlendirir diýip halyk maslahatynyň başlygy bellädi. Halyk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Tokioda Çalak Holding kompaniýalary toparynyň dolandyrjylar geňeşiniň ýoldaşy Ahmet Çalak bilen dowuşdy. Yaponiýada iş saparyna bolýan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halyk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow 27 sentýabrda bu ýurdun öňdewarjy kompaniýalarynyň ýoldaşlary bilen iş ertirligi görnüşinde dowuşuk geçirdi. Oňa Yaponiýanyň Kawasaki Heavy Industries Ltd, Komatsu Ltd kompaniýalarynyň Itachi, Mitsubishi, Sumitomo, Marubeni korporasiýalarynyň ýoldaşlary, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Yapon komitetiniň Yapon tarapynyň başlygy, Çalak Holding kompaniýalary toparynyň dolandyrjylar geňeşiniň başlygy, Renaissance Holding kompaniýasynyň müdiriýetiniň başlygy gatnaşdylar. Häzirki wagtda Komatsu kompaniýasynyň bahasy 470 milyon Amerikan dollarynyň hem köp bolan ýer gazajy texnikalaryny, şeýle-de Toyota kompaniýasynyň desapy bahasy 90 milyon Amerikan dollary bolan awtolog texnikalaryny Türkmenistana iýermek baradaky baş ılalaşyk durumşa geçirilýär. Umuman Yapon maýy goýumlarynyň Türkmenistanyň jemy möçber ören sallandy. Häzirki wagtda ýurdumyzda Yapon kompaniýalarynyň gatnaşmagyna umum bahasy 11 milyard Amerikan dollarynyň kem geçýän 230 milyon euro we 17 milyard ýene goloý bolan 38 sany maýy goýum taslamasy hasabalandy. Bu sanlar Türkmenistanyň Yapon iş öwürligini, onuň geljegini we ýokary netijeligini anamyň uludygyny tasdiklaýar. Bu anam üçin ähli esaslar bar. Türkmenistanyň ykdysadytyna her ýyl goýulýan maýy goýulmar içerki önümiň tahminan 35-40 göterümine deňdir. Bu bolsa 17 milyard Amerikan dollaryny goloýdur. Munyň umum möçberiniň 15 göterüme goloýy daşary ýurt maýy goýumlarynyň paýyna düşýär. Dowuşçuň dowamyna maýy goýum işçiligini pogtalandyrmak, hyzmatdaşlygyň uğurlaryny artdyrmak we gatnaşyklary mundan beýlekde işçileşdirmek boýunça gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Ýurdumyzda ozal bar bolan önümçilik senagat desgalarynyň ikinji tapgyryny gurmak baradaky çözgütlere garaldy. Bu desgalar hakynda aýtsak, Garabogda 600 000 tonna ammiak, şeýle-de 1 milyon 155 000 tonna karbamid dökünni, Owadan depede 600 000 tonna gazdan benzin öndürýän zawodlary gurmak, Türkmenawatda ýylda 300 000 tonna fosfor dökünni öndürýän zawodyň gurulşygy, şonuň ýaly ýurdumyzda Türkmen we Yapon telekeçileriniň bilelikde 640 000 tonna karbamid we 400 000 tonna ammiak öndürýän zawody gurmaklary meýilleşdirilýär. Bu gurda ılalaşyga gelmek meselesini ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Yapon komitetiniň 14-nji mejlisinde serediljekdigi belenildi. Aşgabat Tokyo Aşgabat ugru boýunça howa gatnaglary ýola goýular. Yaponiýada iş saparyna bolan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halyk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow 28 sentýabrda Yaponiýanyň premier ministri Fumio Kishida bilen dowuşdy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halyk maslahatynyň başlygy hemde premier ministr dowlatary hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýyny we geljek ösüş mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdylar. Taraplary sowda ykdysady hyzmatdaşlyklary işçileşdirmegiň Türkmen-Yapon hyzmatdaşlygynyň eler tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýanyny barada bir pikir dediklerini beýan etdiler. Şunun bilen bir hatarda iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň şertnama hukuk binýadyny kämilleşdirmekde möhüm orny eýleýän parlamentlaryň derejesinde iki ýurdun gatnaşyklarynyň ähmiýetini taýdandy. Şundan Merkezi Aziýa Yaponiýa ugru boýunça hyzmatdaşlygy ösdürmeň geljeginiň bardygy barada aýdyldy. Ýokary derejedäki dowuşçuklaryň ýygyderli geçirilmegi, gatnaşyklaryň dürli ugurlary boýunça ösdürilmeginiň esasy şertini emele getirýär. Türkmenistan Yaponiýa bilen ulug ara gatnaşyk ulgamyndaky hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine möhüm ähmiýet berýär.
Aşgabat Tokyo Aşgabat uğurlar boýunça howa gatnawlarynyň ýoly goýulmagynyň mümkinçilikleriniň öwrünilmeginiň maksady laýyk boljakdygy belenili. Halk maslahatynyň başlygy Ozalky premier minister Shinzo Abe'niň tagallasy netijesinde Türkmenistana 8 milliard Amerikan dollarynyň gowrak maýa goýumy goýulandygyny ýatlap, bu toplumlarda häzirki wagtda uly möçberde ölümçilik bilen meşgullanýanlygyny aýratyn ünsü çekdi. Halk maslahatynyň başlygy sözüni dowam edip, uly logistikasynyň ösdürilmeginiň häzirki döwürde möhüm ähmiýete eýedigini aýratyn beledi. Şunuň bilen baglykda Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Aşgabat Tokyo Aşgabat uğur boýunça howa ýolları arkaly ýük we ýolagçy gatnawlaryny ýola goýmak meýilleşdirilýändigini aýtdy. Şeýlede halk maslahatynyň başlygy Türkmenistanda döredilen uly logistika mümkinçilikleriniň Ýaponiýanyň öz önümlerini Türkmenistanyň ösü bilen, ýagny Hazar deňzinden Gara deňzine soňra Ýewropa çykarmagy oňoýly ýagdaýda döredip biljekdigini beledi. Munyň özi iki tarap üçin hem behwitli bolar. Manchester derbisi Hollandyň we FOD'nyň taryhy rekordy. Angliýanyň milli futbol çempionatynyň 9-njy tapyrynda Manchester City we Manchester United derbi geçirildi. Bu duşukda City topary taryhy ýeňişini gazandy. Iki toparyň arasynda geçirilen 187 duşugyň iň köp geçirilen oýnuny Manchester City topary öz meýdançasynda Manchester United toparyny 6-3 hasabyna derbi dagyn etdi. Manchester City topary düzüminde Erling Haaland 34-nji, 37-nji we 64-nji minutlarda, Phil Foden bolsa 8-nji, 44-nji we 72-nji minutlarda tapawutlanyp, her iki futbolçy hat-trick etdi. Norwegiýaly Haaland täze toparyna uly üstünlikler gazanýar. Ol Angliýanyň çempionatyny ýam 3 gezek hat-trick etmek üstünligine eýe boldy. Şeýlehem ol Angliýada ilkinji mowsumyny 14 gol geçirip, iň köp gol geçiren futbolçylaryň sanawyna kim öňe saýlandy. Şeýlehem Haaland futbol karierasynda 10 ýaşynjy hat-trick üstünligine eýe boldy. Ol mundan özel bir dowuşykda 3 gol geçirmek üstünligini öň oýnan Salzburg, Borussia Dortmund, Molde we Norwegiýanyň milli ýygandasynyň düzüminde gazanypdy. Şeýlelikde Haaland Angliýanyň çempionatyna hat-trick etmekde Cristiano Ronaldo bilen deňleşdi. Ronaldo bu üstünligi 232 dowuşykda ýeten bolsa, Haaland onu bary ýogy 8 dowuşykda gazandy. City toparynyň düzümindäki Phil Foden karierasyndaky ilkinji hat-trick üstünligine eýe boldy. Manchester United toparynyň Portugal ýyldyzy Cristiano Ronaldo şu mowsumda ilkinji gezek ýatýaşda galdy. Manchester City topary Angliýanyň çempionatynda bir dowuşykda iki futbolçysy 3 gol geçiren 3-nji topar boldy. Mundan öňe 2003-nji ýylda Arsenal topary German Pennant bilen Robert Pires hemde 2019-njy ýylda Leicester topary Jamie Vardy we Ayoze Perez ýaly futbolçylar bilen şeýle üstünligi gazanypdy. Ine mehriban müştaklar, ata watan sebäde saýlanan habarlar gepleşigimiň şuny kösanynda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolordan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlehem Türkmenistan Türkiýe adaty uçur gatnawlary başlaýar. Biletler İstanbul'a satylyp başlandy. Awganistan Türkmenistan bilen import alaşyklaryny baglaşmakçy. Türkmenistanyň Hindistanyň sowda dolanşygy 114 milyon dollara deňdir. Türkmenistan Hataýa 4-nji turwa geçejesini çekmek mümkinçiligine seretmäge taýýar ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştaklar, egerde biziň saýtymyza ýeňillikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Atawatan Türkmenistan projeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň indi kasanlaryna görüşýänçek, hoşta bolun.